Türkiye'de bilim almak isteyenlerin sany gün-günden artýar. Emma esasy köp adam kimi izlenmeli bilen ok. Vatan Global bir näçe türk üniversitetleri bilen ofisial partner hökmünde işleýär. Bahçeşehir, Medipol, İstinye, Aydın, Gelişim ve başka da yüzlerce üniversitetler belli geçen Kadir Has Üniversiteti bilen Türkmenistan boýunça ýeke-tek partner hökmünde biz işleýär. Häzirki wagtda farmasevtika we stomatologiya uğurlarında yerimiz gatşäkli. Sebäbi şu uğurlara talapkän bolan üçin boşanlar çaltdynýar. Vatan Global'ın ütkeşikliği, üniversitet saylawyndan başlap, kabul haty, okuwa yerleştirme, viza, ýaşaýyş ruhsatı, şular ýaly ähli soralarına jogap berýändir. Bilim almak istesen, wagtyňy ýitirme, bize izle. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ini Hoş geldiniz. canın tağmı? Allah şükür. Siz gowmy? Ey şükür. Sağ olun. İlki bilen ştaýda hökman sizin gepleşiňizde belläýin diýdim. Sebäbi biz gepleşigi ýazmazdan odan, plan myhmanymyz bize myhman bolup gelýär diýeni. Mysal üçin sizde de halipamyz Hoca Hojaew bize myhman bolup gelýär diýip paýlaşdym. Iň köp ýazylanda halipaň jany sag bolsun. Çağlygymyza şatlyk goşdy. Sağ ol. Bizim çağlygymyzy has şadyan eden Hoca Hojaew'dir diýip tesirlerde gatykän belediler. Şolaň adyna minnetdarlygymy bildirýän. Mediatymy kanalynyň agzalarynyň adyndan, siziň muştoklaryňyň adyndan janyňyz sag bolsun. Bile olsun. Gepleşimde bile olsun. köp sag bolun. Sağ olun. Inni bilişiňize göre Halipa biziň gepleşiklerimizde ilki bilen birinji soragymız awtobiografiýa, ýagny nirdensiz, näçinji ýylsyz? Şol atlar aýtyp bersen. Okudu vurulur. Iň başyndan. Näçinji ýylsyz, nirdensiz? Men ödüm 69-njy ýyl. 1969-njy ýyl Etre etrafyndan ödüm. Oradan nesibemiz artistliğe geldi. Kiçikliğimizden oyun oynayardık. Degişerdik, gülüşerdik, aradık. Heves vardı da kiçikliğimden. Oradan nesibemizde barken artistliğe okumak. Moskva'da okudum. Şepkin adına Vişi Teatralını 3 işidi. Gaty gowy. Öz uğrunuzdan okudyňyz, he? O aktör tiyatr kino Gaty gowy. bölümünde okuduk da. Gaty gowy. No. Indi eger mümkin bolsa Halipa, maşgalaňyz barada da gysgaça aýtyp berseňiz. Moskva 2 gyýdym bir oğlum var. Töleler. Şen, maşalamyzda 2 gyýdy bir oğul. Bir gyýdy medeniyet okuýar. Beýleki gyýdym, ol okanyk ol işleýär. Oğluma minni okuw ýermeli nähip bolsa. İnşallah. Indi şu Edil artistlik däl ol, ýöne. şu joşerine goşup geçeýin. Maşgalaňyzdy siziň käriňiz öğretjek barmy? Körpe gyýdym bar. Şonda bir bar. Bar, he? He. Görürse nähipdir da. İnşallah. Yeni bir zat eşitdim ben. Sizin oğlunuz futbol bilen zanyma meşgullanýar. Futbolist, yani ligada oynayar diýip eşitdim. Dogrymy ýokmy toşdy bilemem, ýöne maňa şey diýip aýtdylar. Futbol oynayar, futbol. Şu adam oynayarmy? Nirde oynayar? Ayş oğlanla bilen oynayar mena var. Edir bir komandada da däl da ýöne. Baňşy oğlanlar bilen da. Gaty gowy. Halipa ýaň diýdiňiz da men okuwy şepkinde okudum da. Ýaň diýdiňiz da okuwy şepkinde okudum. Indi menim şular ýaly bir zat eşitdim de siz okuwy tamamlaman okuw taşlap gaýdypsyňyz. Näme boldy şonda, näme üçin? Şo barada aýtyp berseňiz. Ay o var, enem aýtdym. Ay bir ýyl atgülşeňe boldy da. Ay bolýar ay diýdim men okumaýyn ay diýdim. Näme üçin sebäp bardyra? Bilmem o. Oran Moskvadan jaň geldi. Moğolum hen çağırýar, göndörün çukurtan okaý diýip. Näme siz 2den taşlap gaýtdyňyzmy? Bir ýyl okumadym da. He, 3-nji kurs okumadym. Ondan 3-nji kursy baryp okuduk. 3 söz okudum we gün 4den başladyňyzmy? Gün 4den başladım. Bir kurs ätdiňiz. Ay, moğolumdan öyle geldi. Näme üçin? Diplom alyp gitdi. Näme üçin? Bir moğolum okuwça jaňydyp gel bir kursun gerek gel diýip çağırasy ýok da bir sebäp bardyra. Yo, ýene.
Özden oku, diplom almalı sen. Sen okumadan olmuyor. Sen diplomunu al bezden. Sağ olsun, seyirdiler, hormatladılar. Ana şey hukuk kayıttık da aktör tiyatro kino bölümüne. Şo bölüm bilen soň işe dowam etdiň. Şo bölüm bilenim işe dowam etdiň. Ha, şu bölümüne iş. Men eşitdim. Şo ikinci kurs taşlanyňyň sebäbi siz öýlendiňiz. Öýlendiňiz üçin hem okuwa gitmändi. Şo dogrymy? Eter öyle öğrenim düşünler. Ay ne öğrenim böyle at kurşeyne verdi o kelle. Ondan sonra okuduk da nereye Tamamladyňyz. Ha o. Ve yine şular yalbırmışmış bada. Ene doğrumy, yalanmy bileme, onu siz aýtsaňyz has bolýar. Sizin artist bolmagyňyz, şuňa höwesiňiz kiçilikde tans edýär ekeniňiz. Doğrumy? Şo barada aýtyp berseňiz, ýani muştaklamyza gatlyk kıldy. Ay küçükke tan hediye etip. O sen soğup tip tan soğadı. Da la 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 bileyim. Ay durman oynayatık da o. Odan pul tuttu Allah bileyim. Yatıp pul alayatık. Eğitip pas. Oğlanlık da oğlanlık vaktim. Ondan sonra şu artistler olan heves. Belli da artist olayın ne menniyim. Ondan nizibem bağırken artist olmana. Şey tip artist ol. Gatygowy. Gatygowy. Kakaňyzyň dogany, agaňyz. O, kakaňyzyň dogany, agaňyz. Ýani dädeňiziň dogany, agaňyz. O, mektepde molum. Doğrumy? Şo mektepde molum käde, o siz käwat akydip tans etdirýär eken klaslara goýup. Şo dogrymy? Tan oyunu diýdi men atamga attaklanma. Durman oyunu tans diýdi. Ay benim durman oyunu ýadyp da tanky. Ay ne öyle küçük oğlan vaktimiz ne? O zaman ol Moğol'imiz da. Häzir men barıp durarım niye Moğol'umdan yani. O çetellenip duruyorlar da Ulpramen'de da. Bar hesaplayışımı mı? Dini tank oyunu diye. Ay benim oyunu yazıp da evet oyunu diye oyunum var orada ağın oyunu. Gatygowy. Ay şey tip ne tank oynadık. Eğittik beyti şey tip artistliğe de bardık da. Merhebemde de bağırak. Şo tansdan başlapsyňyz da. Awa. Kadir Annegelief'ten gelen soru. Kadir Annegelief bizim muştaklamyzyň biri şo tesir ýazypdyr, soru ýazypdyr size. Yüz mimikasy asyl şeýlemi ýa-da rol üçin adamlar güldürme üçinmi? Sebäbi elmidama yüz mimikasy gülkünç diýär. Ay her yeme aktörüň bir häsiýet tapýar bir häsiýet. Indi başlyk bol oynayan, bilýärmi? Başlyň keşimde öýrediýän, ýa başlyk keşipde öýrediýän her artistyň öýdüm. Gowry rol bolýar. Ay başlyk oynaýan aşy berkinem bolýar diýip eşem. Ya da ganım nem bolýar o zaman diýip. Häsiýet bermeli da häsiýet. Obraz vermeli. Awa da obraz. Şo obraz nädip döredi? Şo obraz nädip döredi? Ay ovamda bir araba şolýar gepleýär. Bilýär. Şo obrazyň döremeginiň sebäbi şo owadaky. Şondan gördüňiz? Şondan gördüm, şoň häsiýetini aldım da. Nem bolýar, jan bolsa nem bolýar diýip bar. Onuň häsiýet bilen gydykly bolýar, näme de bolsa bar. Şu wagt mysal üçin diýelim, biz bir kiçiräjik tekst ýazdyk, dogrymy? Kiçiräjik komediýan bir tekst ýazdyk we şonu bersek mysal üçin gön obraza girip şonu improvizasiýa etip bilýär, Improvizasiýa etmenem de aktör. Aktör boljak bolan improvizasiýa taýin bolmaly. Odan näme ýer günden alýan, her hil häsiýetli adamlar bar da. Biri bir hil gaharan ýa biri bir hil mulaýym bolýar, onuň häsiýet kenna. Ondan sonra dörediyen keşfinde ullunsan kovdu. Tehirli oldu. Gatygowy. Onun kana olada daima anlamı diyor. Çünkü yüzümü daima alıp gittiler. Göründü ağlayan diye mi? Yo, dün şey söyledi ya. Onun neyle oluyor o diyor. Görünüm oldu bu oldu. Hitti öyle. Borçum. İşte bir yine adam vardı. Her yine adetli adam var.
Onun için täsirli yerini almalı bolýar da bir yerde Şo ululmaly. kiminki, şo after kim, kim şo mimikanyň? Şol kimden gördüňiz ha? Yo, bilemem. Ay durmuşda kana. Halipa, siz ilkinci halkın arasında çıkıp, yanlışmasam maymun yılında maymunun rolünü yerine getirdiňiz. Mao. Doğru mu şo? Mao. Ha. Maymun yıllı da oluyor. Ve şo Şäde yıl, maymun yıllı. ve şo obraz size tanımalyk berdi, doğru mu? Şo sizi Şu popüler mi? maymunla gawtan alan yerimde. Her kim bir häsiýet alýar da. Şo obraz nädip döredi? Ay bu zaparga barhan döreber ya. Eşeği. Yemede bar görýän de her hil haywan olkadyň diýme oğlumlar. Üniversitete kaňyz. Ha, o şu okudu, okap ýokak. Her kim bir haywan keçimde öğretmeli. Odan bar ýen haywan paňa var ýen. Her hil haywan bar da. Odan şonu bunun zıgı maymun keçim gorkoydun. Odan son oğlum işlesin diýdi, maymun diýdi. Sana gelişe diýdi maymun diýdi. Odan şeýtip maymun keçim öğretdik da. Ayam mol gördük. Ayam molluk. Odan maymun molluk. Göle oldunuz he? Ýa-ni doğulan göle diýen. Ha, ýa-da doğan göle mi? Ha. Odan Moskvada erkin bir haywan görkenmeli. Ha. Odan meni moğul hüýnme verdim, aýdym ok näme haywanlygyny. Ha. Käde ayam umytyr be edip. Bilarim hiç peretdi. Näme haywan kana beri birine seredýär da moğul bunu. Ay hoca tut diýdi, o näme haywan idi, bir düşünmediydi. Menim göz açılmadyk, ýanjy doğan göle diýdim de. Ho, sen ne bir hereket etýän haywan götüre burun. Ýakda galar ýaly. Adam hayvanat bağına var. Görýän de mer häsiýetlerini atlar. Ondan sonra maymundan galdım men, maymun moloyna diýdi. Moğolymam diýdi, sen maymun bolsaň, gawil diýdi maymun. Ondan şeýit maymun boldum men. Kaçtı. Maymuny öýde alyp çykaýdy o men, o garyndaşym da diýdi, şu maymunla bilen. Indi Darwin'in teoriýasyna serdenmizde o garyndaşymyz diýerler. Ha. Indi şu taýda iň esas sorulum bir halipa şu komedian ýa-ni bölümleri, seriýalar gatykänne ve şolarda hersinde bir ütgeşkrak ideýalar var, pikirler var. Şolardan esas kimden görýänini diýär, kim pikir berýär, kim kömek etdi şu zatlar, ya birini görüp ökünüp zat edip belli bir adam dedi, apyjylon has köp alan rolüňiz kim boldy, ya kim ideýa berdi? Ay bir şu Moskvada moğolymda okutda meni. Oda. Onu berdi de halipalar görýän her kaýsyny oýnaýşy we öýül bolşy oýnaýşlar we onu öwreni berýän de. Ondan burada da öwreni, ondan burada da öwreni şeýit bolan ýoşakdan artet boluverýän de. Men ýene bir zat eşitdim, bilemok dogrymy ýalynmy ýöne. Käbir keşpiňizdäki ideýalary gelnejem öwredipdir, gelnejem aýdypdyr, patskaska beripdir da şeýtsen gowy boljak, beýtsen gowy boljak diýip dogrymy şol? Edir maymun keçin ne? Hawa. Aýany olam diýär. Şunu gowy bolmadyr, meni gowy bolupdyr. Näme buning bolýar, buning bolanok diýär, olam öpkirnäýdi, adam. Ýöne şu birinji kurda şu maymun alıp çykdym da. Maymun berermi? Mümkin bolsa elbetde. Maymun berermi? Ho. Ne? Edip duruverdim ben. Hanım oğlum hoca ödüm oldu, sana duruverdim, ödüm olmak kıyın eken. Bolşun yer görünüşün yer bollu yere. Ondan sonra maymun kömek etti de ama. Gatgyn. Indi uzak serde ýa-ni gelnejem marada tema açyldy, o pikir aýdýar eken, zat edýär eken. Menim şoňy peýdalana indiýänler, imen şu jas pursatdan we ağalarma da Hausberg Türkmenistan distribütörü Hausberg Bitawoy Tehnika, ýa-ni Türkmenistana hukukly değişikliği, şoňa değişiklik köp tehnikalar getirýär we hökman suratda men adyna sowgat beriniň diýdi. Şoň üçin size sowgadymyz bar Hausbergden. Ay, sağca bol, minnettar. Ine halipa bul Hausbergden size sowgat. Hawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol. Tanrı'ya kal. Ne mi bir? Sokovujmalky. Onu sveji, sokovujmalky. Allah. Bereket. Gatty gowudur, gatty bet firmadır. Ha, tuğulum. Tanrı'ya kal. Nesip etsin. Devletin arasın. Koyayım. Sana koyayım. Ne olsun? Amela günne gelirim bari. Günne gelin. Siz nastıraýaňyz gowula berin, ýene sowatlamyz bardyr. Vah, doğanzım. Hormatına sağ olun. Siz sağ olun. Aman işte. Siz sağ olun. Canına sağ Amin. olun. Görce Amin. günümüz kovu olun. Amin Halipa, amin. Ne, Halipa seredin okugu törk gelemsiňiz. Sağ ol. Onun o Aşgabatda işlemäne başlandy. Sağ ol. Men esasy meni gyzyklandyrýan sorallaryň biri, diňe teatrda işlediňizmi? Oň daşynda da işi işlediňizmi? Bir zatlar bilen meşgullandyňyzmy? Tiyatrda. Ha, oň daşynda iş zat etmediňiz. Yok. Tiyatrda işe girdim şeyle başladık. Ankara'dan gelemedi. Ön tüz tiyatrda işedim. Son baş tiyatrda işedim. Ay umuman şu tiyatr bilen olduk tabii. Gatygowy. Tesbirlerde, ýani kommentariýalarda ýazypdyrlar da sonra ber. Ha. Biz eşitdik diýe Halipa diýe aram kreylik edipdir diýe. Ýoly çykyp taksiçilik edipdir diýe. Dogrymy şo? Kirey? Hawa. Näme kirey? Taksiçilik. Ha, yo. Taksçılık. Men ödüm sürü bilem. O bir tor adamı boyun Onu şu Yok, soralar, vallahi, şu soralar jogap bermek. Gatygowy da adamlar Yok. gyzyklandyrýar da. Aynı şu. Yana kireyler dedim ama. Gelýär. Ödüm sürü bilem. O adam bir adamın boynumu alıp gidip onu akıtıp beni apasın da maşın sürüme. Atwestiniz. Hava bir benden akıtmela öyle o. Gelýär tanymal üçlüge, ýani trio. Hoca Hocaev, Aşyr Däde Ha, we Gannym ağa. anlama. Şu trio nädip döredi, haçan döredi, kimiň ideýasy? Eşen başta kanlı bile başladık. Ondan sonra Aşyr Däde de geldi eşen. Hava iyirek oldu. Ondan sonra değişmalar edip, o burada at diye güldürüyor, bu burada at güldürüyor. İyinin isteyen, doğu hayallarından isteyen, gülkünçler producunu yuvaçaktan alıp başladık da. Näçe ýyl dowam etdi Halipa? Şu mu? 3 ýyl bolup sahna gurnama. O 4-5 yıl vardır o. Şöyle değil mi? Değişmelerdi. Hawa. 3-4 yıl vardır o. Sowat berdikden size Hausberg'den. Men siziň wara ýene nastroýanňyzy götereýin. Ýene bir gowy edip nastroýanňyzy bereýin size Halipam. Türkden Türkmenistany, Ýewropadan Türkmenistany, Hytaýdan Türkmenistany poçta işi var, kargo. Hawa. Indi mysal üçin diýeli Türkden bir eşik haladyňyz, ýene bir zat haladyňyz, şonu getirmeli bolýar. Şoň üçin ýürüýte Hocaoğlu kargo var. Şo da diýe, eger size Hoca Hocaev legenda mihman bolýan bolsa, bizdenim diýeli tapady ýok, lüboy döwletden belli bir möçberde yük getirmek sowat bolsun diye. Mysal üçin Hytaýdan bir zat getirjek bolsaňyz, agramy ya Ýewropadan bir zat getirjek bolsaňyz $100 çelli bizdenim kupon sowat bolsun diye da Türkden getirin, Hytaýdan getirin, Ýewropadan getirin tapady ýok. Şo Hocaoğlu kargo getirýändir. Arkan ýüzlenip bilýänsiň, sizde $100 kuponumuz bardyr. Sowgaty da. Hava, tağır yakın. Devletin ardınca. Amin. Hocaoğlu kargo sizin yüklerinizi türlü yurtlardan Türkmenistan'a getirip berýändir. Türkiye, Rossiya, Dubay, Hytaý, Ýewropa we başga da bir näçe yurtlardan Türkmenistan'a yüklerinizi getirip berýändir. Eger siz daşary yurtlardan haritlaryňyzy getirýän bolsaňyz, bize diňe lokasiýanyňyza uğrasaňyz, biz baryp alarys we Türkmenistana goşurys. Hocaoğlu tiz, çalt we professional. Ýa-ni belleşme we ýaly ähli komediýalarda belli bir obraz canlandyrýardyňyzda Halipa özüňiziň canlandyrýan obrazyňyzy hemişe halaýardyňyzmy? Aram ýada diýen wagtdan bolýarmy şu obrazyň? Ay ýadatda şu obraz diýen wagtdan bolýarmy? Değişmeler mi? Obrazyňyz. Ha. Siziň şekiliniz, obrazyňyz. Siz ýada diýen wagtda bolýarmy? Ay, batede bu hatır edesin geliyor.
Diýen. Şu da pawtoret goýberesiň ere nokta bir zat. Täze bir käfiyet tapasyň gelýär. Ondan burada işleyen, bundan burada işleyen, iyili günün içinde kârna o. Değişýärler, bilýärmi? Şonu da bir öýüňe bir aňyrjyňda bir zat bolsa, täze zatym bolsa, gowy bolýardy. Kara göllerde bolmalajyk. Öňgörülmedik, eşitilmedik bir zat has gowy bolýar diýenmi? Ha, evet, gerek de. Şuja şerenini bir soru goşaýyn, Halipam. Aslında bu bizim häzir rejissor olanlarymyzyň birini gyzyklanýan soraglary. Käbir ýerde, käbir teatr gurnanyňyzda ine bir piyesa oynadyňyz, bir değişme etdiňiz ha? Ve şu publikanyň, şu auditoriýanyň gülmedik wagty bolýadymy? Nämedik wagty? Gülmeýär da siziň şutkaňyza ýa-ni değişme. Ha, gülmeýärlermi? Käno, gülmeýär käno. Ya gülýärler ama iyili güne dönen. Gowlay gülýär. Her kim alşyna borar da. Ýöne iyiliň özi Türkmenliň ýumorist halkyň özi. Kara ilçiniň içinde her ýyl adam bar. Ne Halipam bir aýdymçyň fanady bolsam, ýa bir diktoryň fanady bolsam, men diye öz adymdan diýenden bir toý gurnap iyili güne bir toý berse türkmen höwesli bolýar da, Allaha jana şükür biziň jemlänimiziň bar jaýymyza gittin, toýmyza gitsin. Indi şu toý beremde bir aýdymçyny ýa bir diktory istesem aýdym aýtdyrmak üçin çağıryp bilýän toýma ýa diktory toý alyp barmak üçin ta çağıryp bilýän. Ýöne indi gelýär size. Men sizi käwat bir myhman hökmünde toýda görmesem toýda göremok. Men isleýän ine diýeli bir oğlumyň sünnet toýu bolar inşallah, ya bir ýaş toýu bolar, ya diýeli men jigimiň ya uyamyň ya ine biriniň toýu bolanda sizi men toýumda isleýän ine özüm diýen gelip birje şu gutlap berip ondan soňra özüňiziň obrazyňyzda bir 3 minutluk şatlyk paýlasaňyz. Şolar ýaly näme üçin şolat ýok, men şolat göremok şolat, näme üçin ýok? Ya şolat gurnap bilýärsiňiz. Siz mysal üçin men toýa çağırjak bolýarmy şolat? Toýda, toý bir wagt. Galyň menden men o jana toý bordum. Oğlu ýorgy çykarmak, jaý toý diýe, toý kärna nerip edenden. Amin. Neripdir ballydyr. Bolýarmy şolat? Men şunu belläp geçeýin, men bilemokdum, men özüm bilemokdum da şolady. Kimde kim oýna Halipamydy mihman etjek bolsa, istese mejeti bilen habarlaşyp bilen, istese Cemşit bilen habarlaşyp biler. Cemşit Huseýinow aýdym şoğlanymyz bardyr o. Şoň bilen habarlaşsaňyz gön Halipany tapýa, toýuňyza mihman et. Men özüme isleýän mysal üçin toýumda gelip şu birje gutlap we özüniň obrazyna bir 3 minutluk değişmejik etip bersem men toýum şadýan. Nerip bolar. İnşallah. O netip sözüňizi alandyryn Halipa. Boldy. Janyňyz sag bolsun. Amin. Siziň hem janyňyz sag bolsun. Inni Hoca Hocaýew pik döwrüne, Hoca Hocaýew döwrüne özüňiziň derejeňizde ýa size derece ýakyn derejede komediýa aktyor kim belläp bilersiňiz? Komediýan aktyor. Tuğrun kâna olar o. Indi birini taýlamallar mysal üçin. Hayran bana soruň o. Näme üçin birini taýlamallar? Tuğrun meri tanatly olar. Öz borçly. Ne dikki diye pot diýişdi kâna aşyrda kannym bagyr. Aýkar umuman mana olar. Her aktörün özüniň bir täsirleri bolýar-da. Bir udaçny çıkışlar bolýar, bilýärmi? Emede Amerika'da üstünlük bolup duranok da käbir keçipler. Ýöne gara ruhdan düşmenler de, 52 ýaşynda aýtsaň, ruhdan düşmenler diňe öýtmenler. Diňe haýdamaly. O, Allah'dan. Jalar sag bolsun, ähli tamaşaçylar görjek onu gowurdum. Amin. Indi men şu ýerde Halipa garaşdymdan şu wagtdan. Ana öz komandaňyza o düşünükli, pahyr, kanma ya aşyrda olar agdarsyň diýip ýöne, ana tikki bilen pot diýsem agdadyňyz men şuňa garaşdym ýöne Halipa. Şuňa garaşdym men o.
Aytalanatlı olurlu bağda her yerde. Men bir Neftal dostum bar. Eftah? Neftal bir Ha. dostum bar. Adı Melis. 2016-njy ýylda Aşgabatda bolýardy. Onu menim marap bir aylyk Aşgabatda geldim. Ay 3 hep bir ay olmasa 3 hep diýinjem aldım, işem etdim. Sonra goňşulary bolup ýaşy-ýaşýady. Awa. Onu ýaşy bilen tanıştyrdy. Oturduk, Murat geldi. Murat bilen tanıştyrdy. Şo döwür tanışdym. Oturduk, çay içdik, çörek ýedik. Ve sonra 2016-njy ýylyň tomusy. Ýaşy Murat aýtdy. Toşny ýadymda ýok. Halipa Yaranok diýdi. Şo wagt ýalňyşmasam hastahanada diýdi, bolnitsada diýdi. Şo arada eger mümkin bolsa gysgaça gaýtyp ketseň Halipa. Demek ki kellemden burada tuttu. Bana diýme yaramat. Hawa. Kellem içinde burada tuttu. O ne düşündürün men? Ay alqaşı da kelle bu tarafa. Ne molon bilmem koydum. Kellemden tuttu ondan sonra öldüm bilmem yatıptım. Adam ay yan orada yatıp mayda da öldüme geldim mi diyorsun? Yok. Ağustos yatıp tadiyle de öldüme geldim. Şuraya aralıkta ben ne yerde oldum ne asmanında ben hiç yerde olmadım. Bilem okta işte. Allah Şey, şaşpağını versin, Awa. geçti olsun. Her kimin tanrısı olsun Allah'ım. So Daha doğruken, sağlık gerekli. so doğruken şu wagtlara ýyl arasında da mys bardy da, hoca Yaranokmuş, hoca ýene bir zat diýip Halipa. Hava bir şöyle koma aytıptır, ne koma diýerler. Geçti Ay olsun. korkmadan hiç kimiz. İyi, doğru diýäňiz, hiç kime Hava görmedim. sağlık verin, her bennesine. Yok orada yani belläm geçtim de komedyan seriýal. Bolýa bu. Bölümleriniz var. Yine birini belläýin. Men üçin iň bir gyzykly bölümleriň biri Kövüşüm. Hava. Kövüşüm diýip. Şo nädip döredi? Şo arada aýdyp beriň. Kuşum yazın orada pes Bayramov diýerler. Ol yemedi işleýärdi. Aýtanyp da herden ýanyk suw. Yeme. Ere. Han kurort yer var oşad. Arçman mı? Arçman mı? Haw. Arçman işleýärdi şo. Kuşum ýadan. Odan ben ne demişim, bana bir kuş dedim, ben okuyayım dedim. İşte, Aha. doğru dedim. Al oku dedi. Ondan şey edip şunu okudum. Kuşumu. Oca kuşu, yıkıcı kuşu, kardana kuşu dedim. En tek pulu verilmedi kuşu dedim. Ha. So gaty gowolla men çalymym. Iň ýadynda galan piýesalaryň biri. Soň ýene bir Ağırlığın, vadalığın, duşsun aşıkığın, men soruya ham yarın levin yaşın sonun için kovuşum. Tamam bir onu tağa tarap, nadar tartam halim harap, senin minir te koşurap, giymiriptir sen kovuşum. Bunu katırma menden, halat ediyen ağırgından, yırtıcı tutsan mel ondan, qavanın sen kovuşum. Eyetinden arazi olup, tutsan hala ağırlı alıp, tütte bilen göğe alıp, cennet taya uçak kovuşum. Ha, şu da? gaty gowy. Kovuşum. Kövüşüm. Yıkıcı kovuşum, kardana kovuşum, en tek pulu verilmedi kovuşum. Ay şöyle gidip oturmalı mı ya? Orada pes Bayramov ýaly. Düşündüm. Ýene bir sorum var. Tamam. Sebäbi istoriýagy bar we teatrda da aýdypdyňyz. Şonu men häzir agdalarymyza aýdyp bermeňizi isleýän. Karbüratorun döreşi. Karbürator. Karbürator? Ha. Ha, o karbürator ya adamın şunu. Indi men düşüreň ýadyňyzda. Sebäbi muňy mekana aýtdy da. Mekana kän bilýär bu temada öz medeniýetiň içinde bolan üçin. Siz bir gyýyň kabarypsyňyz. Onun kakasy çykypdyr, kakasyny görüpsiňiz. Ve men aljyrap karbürator sorapsyňyz. Näme? Karbürator barmy diýipsiňiz. Ha, o. Ýadyňyza düşdümi şo? Ha, o karbürator. Indi siz aýdyp beriň şonu maňa. Näýli boldy, nädip boldy? Onu öyle dedim, ya koydum gülüp. Ya koydum gülüp otu kamyona, belli edeydim de. Aha, şonu aýdyp beriň. Nädip kelýär, ijeýe geldi. Hava aytıptır mı bir wagt? Çuwa diýdim, o da şunu. So
bir gyzy sorap barypsyňyz kakasynyň ýanyndan. Kak görmek üçin barypsyňyz, birden hem kakasy çykyp durmaýyn. Ona siz aljyrap karburator barmy diýipsiňiz. Oh. O näçe gerek diýse 50 sanlyk ki, o ba 50 sanlyk diýip. Oh, karburator atalapmıyordum ama. İyirekle. Dünýäde iň populyarny bayets bar. Dünýäde diýen Hava. iň populyarny bayets bar. Conor McGregor. Tanıyanızmı? Kim ben? Conor McGregor. Habib'in karşıdaşı. Ova. Conor McGregor yadınıza düştü mü? McGregor. Ova. Indi men diýenem. Sizin şu Conor McGregor'ın özünün afterski oktagona şu zala çykanyna, urşlayan zala çykanda oktagona şeýitdirip ýören pahotkasy bar. Men ýa şu pahotkany sizden gördü şol. Men ne var? Ova. Ne ettin? Şu ekrana çıkarın. Eğer Hoca Hocaev'in bir suraty var. Şo suratdan biz paylaştık. Ýürite şeýitdirip ýöreçiňiz bar da. Ýadyňyza düşýärmi şo? Men ýadyň. Şehit mi? Häzir ýadyňa düşürek. Halipa, Men bulaştırıyorum. Oho. pahotkanyňyzy görýäňizmi? Oh. Hawa. Şu pahotkanyň bilen Conor McGregor dünýä tanaldy. Indi men diýjek bolýan. Eger şu pahotkanyň patentini alan bolsaňyz şu wagt millioner bolardyňyz da. Edil şeýdip ýörýändir Conor, bilýäňizmi? Ne ettin? Oktagona çykanyna şeýdip ýörýändir. Şehit görüyorum. Batyr. Näme diýäňiz şo barada? Ben bileyim o vallahi. Mene yörek koyuyorum da. Belip ýöreňiz hem ýadyňyzda ýokdur, ha? Ben biliyorum şehit görüyorum. Öyle şurada. Das. Soňky döwürde TikTok'ta hype edilden bir soraw da şo TikTok'ta da hype edildi. Şo geriş näme Halipa? Sizden eşden şonu. Gelişmi. Geriş. Ay gelişim de ana. Şu gelişim kadar yemedi ana. Aha. Ne et tabi? Geliş gerek mi o? Geriş o. Gelişin eştarı da gelişim. Hı. Oo. Indi şo Şöhrat Saparov bilen bolan soraw şundan soň üçin soraýan men şunu. Şöhrat Saparov mu? Ha. Şu Mehmet Horu verip ýörden bana bilem ama bir tuğuştu. So Men de pamidam yo değil. şonda bolan geriş barada bir gerişim okula diye Şöhrat Saparov näme ol näme diýip düşünmeýär. Şo TikTok'ta gatyk bir kol gatyk hype etdi da Halipa. Şoň üçin soraýan şonu men. Vah. Girişim okula koyuyordu değil mi? Ben koyuyorum. Geriş olanla kip bolýar da, ha? Egin bolýar da. Halipa. Siz Türkmen komediya dünýäsiniň ägir usatlarynyň biri da. Indi sora. Häzirki Türkmen komediýasyny kimler belläp bilersiň? Ýaşlardan. Yaşlar mı? Ay yaşlar tuğla mekanı bu. Indi sizin özüňiziň pikiriňiz. Plany diýip. Dikki var, pottuş var. Bilen mi? Häzirki döwürden kimler belläp bilersiňiz? Häzirki de vurdu. Atlar yandan çıkalayım. Kavta yaşar oğlu var, oyun oynap veriyorum. Häzirki başlardan kimler dinleýäňiz? Başlardan? Hawa. Ay ben köpten dinle. Mysal üçin. Tanasaň. Ay kene bu başlar. Hem dinle. Her zaman öyle varsa aytışı var da ki. Arada, yakınlıkta Cemşit Hüseyin'in klipini sizi ilkinci gezek ağır bir näliysem gamgyn rolda ilkinci gezek gördüm de ve öz pikirimi aýsam gaty gowy rola giripsiňiz. Gamgyn rolda siz birinji gezek görýänmen. Şolar ýaly rolllara ýene garaşmalymy? Edeyim mi? Elbette. Mali. Sizin şo tarapyňyz biz bilemzok. Diňe komediýan diýip bilýärdik de. Şolar ýaly aktyor ýene näliysem ağır rolda da oýnap bilýäňiz
Kızıklı da. Nekip oldu. Enteresan. Allah yol versin ha. Felsefe soruları geliyor. Filosofik sorular. Oo. Durmuşda nämeden göwnüňiz döwülli ýa-da nämeden göwnüňiz sowady? Ana gowrum açtı. Ya kavu yemeden paraşke hemmeden kavu. Gatygoý. Allah Gatygoý. Hemişe de gowy bolsun. Kavu hemmemiz kavu olur. Durmuşda iň gorkýan zadyňyz näme? En küçük korkak. İnnini yine korksak. Kavuluklay. Nedadi adamlar ağda birlikte olur. Her kim. Dogry. Her kimin ocağını bulku saatlik yananın. Sağlık verin her kime. Indi gelýäs blitz sorawlarymyza. Iki jogaply sorawlar bolýar-da. Hökman birim saýlamaly. Mysal üçin, akmy gara diýsem, ya agy saýlamaly, ya garany saýlamaly, ya gök sarmy diýsem, ya saryny saýlamaly, ya da gögi saýlamaly. Taýynsyz, ikisinden birini hökman saýlamaly. Taýynmy? BMW mi Mercedes? Haydi kavu diyelim. Owa. Ay ben niyedim da. BMW mi? Ha. Owa. Cristiano Ronaldo mu ya Messi? Ay ikisem kavu. Birini saýlamaly. Ay bu Messi diyerse yuvuşak ön tekille baynan. Ceren Durduýewa mı ya Amangül Mehmet Niyazova? Yani Amangül. Aman ol. Amangül. Aşır däde mi ya da gannım? İkisem. Hazırda da hem kandım. Rejissörlerden soraýyn. Kakacan Aşirov mı ya da Täç Mehmet Guliýew? Ay ikisem güçlü ama. Yani birini saýlamaly bolsa. Ay ikisinem sayıya diyesen ama. İkisinden saýlan bolýar. Halipa. Ni şeylerak da şu wagt bu sowgadymyzy berdik. Yine bir sowgat berdim. Ýöne yine de sowgat beresim gelipdi da yine size bir light bolajak, yani size bir bezäjek, yani sizin statusuňyza dengelejek premium diýilende, şo luxury diýilende gelişäjek bir hanan deri önümleri var. Şolum size ýürüýte bir sowgat taýynlady. Ne bu sowgadym Halipa arası premium deriden premium koja, yani iň gymmat italyanski kojalardan deri önümi. Açyk diýseniz açyk bolmasa öýe bar açarsyňız. Yani size hanan ýürüýte sowgat uradanlar. Sağ ol. Taňar ýakar. Janyňyz sag bolsun. Bundan açtı mı? Ha? Bundan açtı. Yo, menden gaçdy. Hadi canı zaman çıkayım. Sağ olun. Ben şu taýdy goýaýyn, sizi hiç zar etmesin. Naprigat etmesin. Halipam. Inni. İň esasat näme aýdaýyn size bara. Siziň janyňyz sag bolsun Halipa we Sağ ol. Hemmemek bile ol. amin. Biziň agzalarymyza, öz fanatlaryňyza, jan köýürlüğinize açyk goýjak sözleriňiz bagy sizi dinläli. Salam aýty. Emmesine doğanın ardaşyňy da salam aýdyn. Agwadan çykyp bolsun, agda birlik bolsun çıkayım. İşlerinde moğunu olsun. Amin. Hormat edip şu diýer gip beşere çağırdyňyz. Taňry ýakar. Döwletiňiz art. Sizem sag bolun, siziň hem janyňyz sag bolsun. Bile bolsun çıkayım. Men şu taýda bellek geçen Halipany biz 6 ay ön gepleşige çağırjakdyk. Owally bu ol şu güne geldi nesip edenden we şu şerde hemmeňiziň yetip gelýän Ramazan bayramlaryňyz bilen Halipa bilen tüýsüremizden gutlaýas we gepleşik halansyňyz diýip umyd edýän o tesirlerde öz pikirlerinizi ýazyň. Bize agza bolma ýadyňyzdan çykarmaň. Halipaň sosial setler bady we bilemek ýöne Halipaň täzelikleri çyksa da biz ilkinji bolup paýlaşar netip bolsa. Iň esasy janyň sag bolsun. Ýene şeýle gepleşiklerde görüşelim. Bile bolsun çıkayım. Hemmemeki bile bol. Amin. İşçen oğunu olsun. Amin. Taňamady işleri. Amin. Döwletiň art. Amin. Oğlanlar toyda olsun. Ya Allah.